On birinji bölek dinde mejburçylyk ýokdugyny hakynda. Mowzugymyzda bolsa biz jelesede soňuň haýyr bolmaklygynyň hakynda, ahyr demde imanly gitmekligiň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçenki jeleselerde la ilaha illallahyň tagazasynyň hakynda, isleginiň hakynda serpem bir şoar däl, Belki Hudaý Taala söz bermeklik we söze durmasaň, Hudaý saklasyn, adam zadyň bar Hudaý Taalaň gana munafyk bolmaklygynyň imkanyň känligi hakynda gürrüňdeş bolduk. Bir zat bar biziň öz elimizden gelýän amal. Eliňden gelýäni edip Allah Taalaň rahmatyna umydwar bolmaly. Oňa gürrüň ýok. Bir adam bar şaýat telekiden teleke bolsun. Emma soň haýyr bolsa bolamaly. Şo näme diýip bolup ýörşünden narahatdyr. Ökünçdedir, toba etjek diýip berendir. Ahyrda Allah Taala rahmatyna salsa salamaly. Bir adam bar görseň gije-gündiz namaz bilen, namaz jemaat bilen, din diýanat bilen, emma bolup ýörşüne tekepbür alyp, aýende-de haýsy bir kynçylykda durulmäni, o-da imansyz, gitse gidamaly. Pygamber Hudaý sallam öz mübarek sözünde şu gürrüňi getiripdir, ki hiç bir adamy şoň amaly jennete salmaýar. Ýene serfen amalyň bilen sen jennete girmeýärsiň. Dogry seň amalyň ulakan sebäbiň biri. Amalsyz Allatagaladan umydywar bolmaklyk, Pygamber Muhammet akylsyzlyk diýipdir. El-keýisu men däne nefsehu, akylly adam ol bir adam, akylly zenan ol bir zenana, ki öz nefsini şerigata tabyk etsin, özüni şerigata görä et. We amile lima ba'del mewt, ölümden soňramyza teýýarlyk görse diýipdir. Akylly adam diýipdir. Wel ajizu, akylsyz adam kim? Men ittebe'a nefsehu we hahyşatynyň yzynda namaz ýok, araza ýok, sakgal ýok, Zekat ýok, üşür ýok, hejap ýok, halal ýok, haram ýok. We temenna alallah, täze Hudaýdan hantama diýipdir. Aý Allah meni bagyşla. Pygamber Hudaý sen şoň akyly ýoksun diýipdir. Pes onda akylly adam bolup-da nefsiňe şerigata tabyk edip-de nefsiňi Hudaýa görä bolup berşiň bilen-de ýene-de Allaň rahmatyna umydwar bolmaly. Keçen biziň amalymyz ol bir amal edýär ki, bagyn Hudaý Taala lyýagata kabul bolar ýaly. Indi Pygamber Hudaý sen aýdypdyr. Mubarek sözünde gelýär, La yunajji ahadan minkum amaluhu. Siziň hiç biriňiziň amaly ony jennete salmar diýdi Pygamber Hudaý sen. Sahabalar, "Wala ente ya Resulallah?" Ya Resulallah sen de şeýle diýipdirler. Ýani seň de amalyň jennete salmaýarmy? Pygamber hawa diýdi. Men we kala wala ana. Hawa men de şeýle diýipdir. Illa ha Eý ýetegammedenillahu bi rahmetihi. Allah meni rahmata salmasa, men ne amalym bilen jennete girip bilmen diýipdir. Şu Kuranda syrahatan şu gelýär. Hudaý sen pygamberime näme diýýär o-da? Ve lawla an tabbetnaka laqad kitta terkanu ileýhim şeý'en qalila. Eý Resul Huda, biz eger sen sabyt gadam saklamasak, Sen-de şo kafyrlardan ýaňa bir az meýil edersiň. Osam näme bolar? Osam do beraber sen Allah Taala dünýede azap berer, ahyretde azap berer. Pes onda pygamberiň-de pygamber bolup durup-da masum bolup gezmekligi kim bilen? Allanyň fazlyndan, rahmaty bilen. Bizem şo taýdan bolsa amal etmeli, amal edip Allaň rahmatyna umydwar bolmaly. Amal edip amalyňdan magrur bolmaly däl ýani. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýip, Seddidu diýipdir. Wa qaribu diýipdir. Wal kast wal kast Teblugu diýipdir. Seddidu, başardygyňyzdan diýipdir, dogry duruň diýipdir. Wa qaribu, Alla ýakynlyk talap ediň diýipdir. Wal kast, al kast, miýanerebi, miýanerebi diýýär. Ýani sünnete mutabyk boluň. Miýanerebi şi. Sünnete mutabyk boluň, sünnete mutabyk boluň, teblugu, maksada ýetişersiň diýipdir. Pes onda dogrudan dogry durup, başardygyň Hudaýa ýakynlap, Sünnete mutabyk bolup gitseň, soňy iman bojagyny etdir. Ýöne sada şu gürrüň şuň üstüne bolýar, şu düşün bizde bolmaly, ki meniň serfen amalym meni jennete salmaýar. Amal ulakan bir zat. Emma şu amalyň da Allahyň rahmatyna duş bolmasa, hergiz adam jennete girjek. Ýöne gürrüň şuň üstüne musulman dogan, şuny aýtjak bolup barýan, dersiň äsli gürrüň şuň üstüne, soňy haýyr bolmaly. Aýanda-da näme boljagy belli däl. Bu bolup berşiňe magrur bolamaly däl. Ha men la ilahe illallah diýdim, Muhammed Resulullah diýdim. Ha, men sakgalymda goýdum, zenanaň hejaby-da bar, hemme zatda men maňa haki, dogrulap gezip ýan, men, men jenneti, ýok, o gürrüň ýok. Allah bilýär, aýendede näme boljagy belli däl, näme kynçylyk boljagy da, şaýat biz ile urlyk belli däl. Hadise gelýär, Seýi Buharide gelýär. Ibn Abi Muleyke rahmetullahi näme diýýär? Adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Kad şehidu bedran. Men diýär 30 nefer sahabany gördüm. 30 nefer ashaby Bedrden Pygamberiň awalky jeň kafirler bilen bolan jeň. Ki pygamberimiz soňra elam etdir. I'malu ahli i'malu ma şi'tum ey ahli Bedr näme etjek ediberiň. Allah sizi bagyşlady diýen adamdan men 30 adam gördüm. Olaň diýýär, Kulluhum ýahafun nifaq ala nefsi. Hemmesi men munafyk bolamaýyn diýip gorkýardy şolar diýýär. O näme diýip? Wa la ýemenul mekre ala dinihi. Aýanda-da haýsy bir kynçylyk gelip, men idewurlamaýyn, soňum haýyr bolarmyka, ahyra çenli men durup bilermika diýip diýýär, şolar gaýgyda diýýär. Bizde şo gaýgy bolmaklyk gerek. Bu bolup berşiňe hoş bolmaly, ýöne tekepbür almaly däl. Bu bolup berşiňe şükretmeli, ýöne paňkarmaly däl. We-de sahabe-i kiram radiyallahu anh näme bolmuşdyr? Ýani we-de pygamberiň şägirdi bolup, Ashab-y Bedri bolup, ýene-de pygamber jennetden buşluk berip, ýene-de şola gorkýanlar nämeden? Men mabada munafyk bolamaýyn. Mabada men soňumy, soňumy harap edamaýyn diýip gorkýarmyş. O näme diýip? Şola Kurany düşünýärler. Kurany Hudaý Taala sure Esra ya Beni Israil'e getiripdir. Asa rabbukum en yerhamakum we in uttum udna asa rabbukum umyt basyň Rabbyňyz Allah size en yerhamakum size rahm etsin, siz rahmatyna salsyn, ähli ähli jennet etsin. Ýöne we in uttum udna Allah size öwrülseňiz biz de öwrüleris diýipdir Hudaý Taala. Siziň hakykaty düşünipdirsiň, dört aýa gidipdirsiň, sala gidipdirsiň, Okypdyrsyň, jezreserde barka şony düşünipdirsiň, hakykaty bilipdirsiň. Indi ertir gün haýsy bir kynçylyk derekli adamdan gorkup, abraýyndan gorkup, mugyýetinden gorkup, janyňdan gorkup, şahsyýetinden gorkup, şuňa meňzeş haýsy bir zatdan çekilip-de, we in uttum udna, Alla siz öwrülseňiz, biz-de öwrüleris yzyňyza diýipdir, bilýäňmi? Ondan şu taýdan gorkup gezmeli. Gorkup gezmeli. Sahabalar gorkup gezmişdir. Ve la ye'melul mekre ala nefsi. Hemmejekleri öz dininiň hakynda gaýgysyz däldi. Her gaýta aýdardylar diýýär, men imanym Jebraýyl ýalak, Mikaýyl ýalak diýip aýdardy diýýär. Ýöne aýende-de haýsy bir kynçylyk bolupdy men yzyma öwrülamaýyn diýip diýýär, gorkýardy diýýär. O näme gorkýarlarmyş şolar? Şolar bir zatlar görüpdirler gözleri bilen. Düşünýäňmi? Şolar bir zatlar görüpdirler, şyny gawamal edip diýýän, pygamberiň ýanynda namaz, namaz jemaat hemme zat jaýynda pygamberiň ýanynda bolup ahyr demde haraplan adamlary görüpdirler. Şonuň üçin şol gorkupdyr. Az jümle Hazreti Ebu Hureyre radiyallahu anh rawi, Bir de Cengi Haýbere gitdik diýen. Kän ganymat geldi diýe ele diýe. Mal garady diýe, gyzyl kümüş däl diýe. Şonda diýe, jen tökendi diýe. Ondan sonra men Peygamber Hudaý sallam bilen diýe, Wadiül Kura diýip bir jaýa gidi, biz öwrüldik diýe. Ýolda diýe Peygamber Hudaý sallam bilen gulamy bar diýe, Medam diýerler adyna. Rıfaat ibn Zeyd muny diýe Peygamber hediye beripdi diýe. Medam Pygamber Hudaýsamyň guly, gulamy, hytmatçysy, iýer, içer, ýatar, turar, hemme zat hytmat eden kesbi. Onuň üçin Jeňgi Haýbarda şu zady ýa Wadiül Kurada düşenmizde diýe, ýaňky diýe gulam Pygamber Hudaýsam ýüküni çürük kesip diýe. Heý şu düýäň üstüne ýüki daş çürük kesip ýa Birdende bir ýerde ok gelip, dogry bokurdagyna çomupdyr. Ganyňa tyçrap gitdi diýeli. Duran ýerine tarkylap ölüpdir. Sahabalar hani'an lehul jenne, hani'an lehul jenne, hani'an lehul jenne. Jennet muňa gowara bolsun, jenneti boldy, jenneti boldy. Pygamber sallallahu kella hergiz beýle däl diýdi. Jenneti däl diýdi. Pygamber hyzmatynda ölüpdir. Namaz, namaz zaman hemme jaýynda. Näme boldy ýa Resulallah? Inne şemeletelleti yakada ýewmel Haýbar. Bir däne çadyr ganymat maldan taksim bolmaka ogurlapdyr. Şol ot bolup çola çolaşan emanady. Bir däne çadyr direkdi. Wele ahyryny haraplapdyr, bilýäňmi? Ahyr demde ogry, ogry bolupdyr da, ahyr demde nefsine taby bolupdyr. Oň şu taýdan wede biz ýani şundan gorkmaklygymyz gerek ki aýanda-da haýsy bir kynçylyk bolup biz öwrülamaýly. Şu taýdan doga etmeli. Rabbena la tej'alna fitneten lil kawmiz zalimin. Ýa Allah biz zalym kawumlara bir mähelle azmaýyş karar berme. Ve necina bi rahmetike minel kavmil kafirin. Ya Allah kafirlerden din diýanetine ters bolup beren ýa biz nejat berewer. Allahumma inni ec'aluke fi nuhurim. Ya Allah biz seni şolaryň öwlerine goýýas. Ve na'uzu bike min şururihim. Ya Allah şolaryň şerlerinden saňa sygynýas diýip her wagt her zamanda gorkup gezmeklik ýa. Soňuň haýyr bolmaklygy. Dinde mejburçylyk ýokmy? Dinde mejburçylyk ýok. Emma dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Dini kabul eden soň mejburçylyk bar. We şeýle bir mejburçylyk bar, gorkup gezmeli. Taşyň sag-aman ahyr demeselim näme? Şuny imanly gitmeklik ýa ne maksat tutunmaly. Bärdäki bolup bereňe mabada paňkaramaly däl. Telekeden teleke adam bolýarsyň, özüň ondan uly görme. Şaýat o geljekde toba etsin. Şony pis görmeklik, şo bolup bersin ýigren, özüň ýigrenme. Şaýat şo zada bir tekepbur gelip Hudaý seni söýmäni, bilseň bu näme? Bibat etse damaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.